Tropicana dropped its well-known carton that we've seen for years, the one showing an orange with a straw in it, and instead opting for a more understated look. It was just a simple glass of OJ. 2009 yılda PepsiCo kampaniyasına değişiklik olan dünya belli soğuk önüm markası Tropicana öňkü bar bolan gap dizaýny ýetgedýär. Täze gap dizaýny tanıştyran reklama kampaniyasy üçin $35 milyon çykdyjydan Tropicana ulu umytlar bilen bazara girýär. Emma Tropicananyň alyjylary täze gap dizaýny diňe halamazlyk bilen galman, eýsem onuň täze dizaýny barada näýileliklerini we gaharlaryny internetde dile getirip başlaýarlar. Barrio 2 aýyň dowamında markanın satyşyna $30 milyon çykdyjy bolýar we Tropicana destine täze gap dizaýnlaryny ýygyna çöpläp, gaýtadan köne gap dizaýnyna geçýär. Bu ýalňyşlyk umumlukda Tropicana $50 milyon gitki bolup, soğuk industriýasynyň iň uly ýalňyş hökmünde taryha geçýär. Bugünkü esas temamyz önümün gap dizaýny. $50 milyon ýalňyşa düşünmek üçin waka biraz içginräk etmek gerek. Tropicananyň bar bolan dizaýn ütgetmek karany markanyň özalýa. Elbetde täze keşip täze adım diýmek we köpüň halatda onuň netijeleri gowy bolýar. Emma Tropicananyň ýagdaýynda bu beýle bolanok. Tropicana täze gap dizaýn üçin Arnell Group brand agentligiňe ýüz tutanda brand agentlik hem müşteriniň täzelenme kararını gollaýar we Tropicana soğuklaryna döwre goşmak dogry hasaplanýar. Olaryň aýtmagyna görä Tropicana gamyna hemişe apelsinin surat durýar, emma olar apelsinlerle apelsinin soğugyny satýarlar diýip önüm gamyna stakan soğuk ýerleşdirýärler. Apelsini bolsa gam gapagyna geçirýärler we şeýle bilen Squeeze It's Natural reklama kampaniyasy başladýarlar. Şeýle seretden belki de şol hakyky apelsin ýa Tropicana soğuklarynyň tebiýylygyny öňe çykarmak, belki de şo müşteri bilen önüm arasynda gydyk döretmek üçin gowudy. Emma Arnell Group'un we Tropicananyň eýeleriniň gözden sana ören lokum bir detali bar. Ol hem Tropicananyň alyjylary bilen arasynda aslında öňden gelen has mäkem we has düýpli gatnaşyklaryň bardygyny bilen okdylar. Şeýle ýakyn gatnaşyň bardygyny alyjylar öz söwül soklarynyň dizaýn ütgänine desine dile getirip suwd etdiler. Olar uzak ýyllaryň dowamında şol Tropicanyň köne gamynaky trubочкal apelsin şeklinde şeýle uğraşdyrlar bolýar. Onu täze gap dizaýny, olar täze gap dizaýn olara adaty ardan market soğuklary ýaly görünüp başlapdyr. Hatta Tropicana alyjylarynyň özünde önümler umuman iki görünüşe bölünýär eken. Owadan keş bilen polkalara gelişýän marketlik önümler we öýe almaga münasip öýlük önümler. Esas temanyň geçenki epizodlaryny Gutlu Muradyň gurrun veren brand käsipler we brand arketipler sistemasy hem aslında şol alyjy önüm gatnaşyklary we gurmak barada da. Tropicana'da bu aýlygan şopal alyjylar dünýäde hem ören az markalarda bar. Ähli markalar maksat hem şol alyjy önüm gatnaşygyny gurmak ýa-da onu berkitmek. Maksat şol wagty analizler geçirip Tropicanyň güýçli alyjy gatnaşygyny ýüze çykarmadyk. Arnell Group aslında iň düýp ýalňyşyny goýup berýär. Ondan sonra etjek ähli bet ideýalaryň hemmesi tersine işläp başlaýar. Elbette ähli bu zatlary diňe Tropicana alyjylaryna maksus bir ýagdaý ýokmunda kabul edip, onuň umuman önümün gap dizaýny onçok seriýasyny alyjak mesele dälip hasap edip bilersiňiz. Emma bizim bu ýagdaýdan çykarma sapamyz şun islenlik bir önüm gaplamak aslında biz adamlar üçin ören möhüm. Biz dile getirmedek hem islenlik bir zat akuratly gaplanmagy bizim beýnimizdäki bulaşyklary azaldyp aňa rahatlyk berýär bize. Marketlerde ýerleşdiriji önümleriň gap dizaýnyna artyk şu funksiýa ýüklemek dogry-da, конечно. Şol rahatyň özüne onuň funksiýasyny kemme garamak hem ýalňyş. Emma Tropicana täze gap dizaýny bilen diňe wepal alyjylaryň aharyny getirmeýär. Ol öz adat alyjylaryny hem bulaşdyrypdy. Gabyň düýp götür täzelenmegi, ýagny logon hem ütgedilip, öňküsinden has kiçi we dikligine ýerleşdirmegi kä alyjylary Tropicanyň asla tanamakda kynçylyk çekdirýär. Tananlar hem onuň öňkü alýan soğuklaryny ütgeşik düzümli Tropicana ütdirýär. Mesela üçin köne dizaýndaky Tropicana ýazgyndan soňra köne dizaýnda Tropicana ýazgysyndan soňra ikinji göze düşýän no pulp ýazgy aslında soğuk görünüşini görkezmekde ören ul rol oýnaýar. Müşteriler üçin şeýle maglumatlar ören möhüm.
Täze gap bolsa şolar ýaly tehnik aýratynlyklar göz öňünde tutmaýar. Umuman Cemile Baydanmyzda Tropicanaның bu ýalňyşy baňa dizayn önüm gatnaşygynyň hatda Lukman gatnaşygyna meňdedilmesini ýa-da salýar, ýani bir önümde edilen dizaynın başga bir önüm üçin dogry boljakdygyny anlatmaýar. Gaýta onuň edil Tropicana ýagdaýynda ýaly ters efektlerin bolma ihtimalyny hem uly. Lukman hatda gatnaşygyna bolşýaly önümlüň gap dizaýnyny hem ilki meselelerini anyklamak, analiz geçirmek ve problemi takyp ýüze çykarmak has möhümdür. Ondan sonra meselelerini çözmek, dogry çözümler tapmak barada gurrunat bolýar. Emma mesele anyklanmadyk ýagdaýynda istendik bejerigi ters täsirler döretip bolýar. Hey, you know what? $35 million down the drain, except they've got a lot of free advertising about this, right? Sure. The cynics say, is this a giant publicity stunt? I don't think so, but obviously we're talking about it, and I'm about to drink some Tropicana. Cheers. How about you? Cheers. Thanks, Lila. Sağ olun.